Söhbet. Ay neme 30 lira atılın görüştürsene Ceyhun'u. 30 lira bile. Kaç aldı? 30 lira atılın görüştür. Ay görüştürüyorsun görüştür. Ay ağır kullan koyarmaz yani. Ceyhun. Son sasmaltdan. Söhbet Pehlivan kamunadan, Ceyhun Pehlivan, gençten. Şageldi aýlan Şageldi. Näme etdi aýa? Bilýän näme etdi? Şageldi aýlan Şageldi. Şageldi.